bir neçe misal. Uğradım Ilyasa, duşdum Hydyra, köňlim işre gelli bir neçe misal. Gol götürdüm, durdum, niyaza, nezre, diýdim ruhsat bolsa, aýdaýyn sowal. Diýdim, nedir bu dünýäniň dirligi, diýdi, ýazsaň düşdür, turanda hyýal. Diýdim, ya Rab, dünýä näge meňzeýdir, diýdi, garry zendir, yüzünne yüz hal. Diýdim, nedir mülk jahan söýgüsi, diýdi, derde serdir, ya boyna vebal. Diýdim, dünýä üçin nedir bahsy jeng, bihuda bogaz ýertmak, yersiz galmagal. Diýdim, ehli zaman näge bende olmuş, oğul gıyız söýgüsi, jem etmäge mal. Diýdim, bu söýgüden malla ne hasıl, yığma gaýgydyr, gitmek melal. Diýdim, ehli zalim ne taýpa durur, diýdi, urtdur, ittir, pişikdir, şagal. Diýdim, ondan nefsim niçe ram olur, diýdi ki, pir olan ile güşüf mal. Diýdim, ben necäkdi, başa barar mı, diýdi, barmaz, istemese Zülcelal. Diýdim, ya Rab, ket hudalyk niçedir, diýdi, hepde eşret, gaýgy galan sal. Magtym uly, sözü dürdür bilene, başta huşun olsa, söze kulak sal.